bagşy bilen ozan geler diýlişi ýaly, dünýäde ýagşy zadyň asla söhbetiniň egsiljek gümany bolmaz. Aýdym-saz diňlemek, oňa hormat goýmak türkmen halkynyň gadymdan bäri dowam edip gelýän däp-dessury. Ol ýörelge asyrlar arka atyp, häl-häzirem dowam edip gelýär. Gowy zadyň ömri hemişe uzak bolýar. Ol her hili ýagdaýlarda-da özüni gorap, halk bilen bile ýaşap ýör. Aýdym-sazam şol gowularyň biri. Dünýäniň zynaty, görki. Dünýäniň iň gowy nyşanlarynyň biri. Ol şatlygyň, şagalaňyň ýarany. Ruhy dünýämiziň bezegi. Türkmeniň geçmişi, şu güni, ertiri, geljegi aýdym-saz bilen tutuşlygyna utgaşyp gidýär. Babagammar, Aşyk Aýdyň ýaly sazymyzyň uly pirleri hakdaky, olaryň sungaty baradaky söhbetleriň uly kütlemlerem äpet ummanyň töründe mesgen tutup ýatyr. Könesi bolmadygyň täzesi bolmaz diýlişi ýaly, saz sungatymyzyň asyrlaryň dowamynda gulaşlan ýollaryny yzlap, oňa ser salsaň, genji-hazynamyza öwrülip giden Meşhur halypalarymyzyň dünýä inderen aýdym-sazlarynyň bize gelip ýeten nusgalarynyň bolmagy guwançly zatdyr. Ol pajarlap ösýän sazymyzyň dowamly gadamynyň ätjek, külterlejek menzilleriniň kändigini äşgär edýär. Saz sungatymyzyň aňyrsyny gadymyýetden alyp gaýdýandygy üçin başy belent halkymyzyň geçmişi, taryhymyzyň saralgan sahypalaryny agtaryp, halkyň başyndan geçiren wakalaryny edil Jemşidiň jamyna sereden ýaly görüp otyrys. Sazymyzyň Garadäli Gökleň, Kör Gojaly, Heleý bagşy, Aly bagşy, Oglan bagşy, Şükür bagşy, Sary bagşy ýaly halypalary bolup, olaryň sungatynyň dünýädäki güýçleriň hemmesinden belentdigi tötänleýin waka däldir. Ol her neneň güýçlere boýun egmeýän uly bir gudratdyr. Ilkagşam hüwdüläp ukladan saz, Goý seni ýene saba bilen oýarsyn. Güneşli ülkämiziň asudalygynyň, şat durmuşynyň, ýagty ertiriniň heňini çalyp oýarsyn. Şirin mukamyň ol berýän lezzetini özünden başga zat asla berip bilmez. Goý şol gowulyk.